Ähliňe salam dostlar, ýagdaýlaryňyz gowy, janyňyz sagmy? Garaşyna gün gelip ýetdi. Ine bugün 33 000 geçdik YouTube kanalına ve Ramazan aýyna söz beripdim. Haçanna YouTube kanalymyň sany 33 000 geçenine dik bir video paylaşdym. Şoňa iPhone 11 Pro Max sowgat berjek diýipdim ve o gün hem gelip ýetdi. Videoň dowamynda kimin ýeňiji bolany görüp bilersiňiz diýene. Birazjyk mesele bar emeňde, çünki kommentarlary seretdim ben. Dostum fake like kullanılan, bot like kullanılan diye adamlar var. Sonun için siz yine karar veriyorsunuz. Oradık dostumuz yenici oldu. Dostum sen hükman bir de kurulap videoda uğrat. Hani şertinde yazdım komentarda. Kim yengen olsa yine ben planı komentarın iyisi yenici ben. Şeyle yazarlarım yendim. Ya şöyle dostlarımın kömekle yendim. O yerde bu yerde paylaştım. Böyle mokanı öz soğutnamalarını bir de yazyan, video uğratacağım bir de onu paylaşacağız. Onun adamlar davay okey diýse telefon sana bere, ýeňiji edil häzirki wagtda ýeňiji sen, ýöne ýok problema çyksa da ilkinji 3 adamy ýarşdyrar. Ankete görnüşine kim köp ses alsa şoda ýeňiji bolar. Ondan näme dostlar, ýeňijimiz gutlaýar. Ähliňizde de gatnaşmak üçin köp sag bolun. Ýene de netip bolsa şunuň ýaly konkurslaryň sany köp bolar. Bu telefon oýarak belki ileride 100 000lukda da belki maşyn goýmam mümkin. Şoň üçin kanaldan daşlaşmaň. Diyas ve her gelecek videolarda da tayyar olun, aktif katnaşın ve esas yine belli geçmeli lazımız. Kanalımızda geçirilen online dil kurs merkezinden ähliňize habarınız barlar diýip umyt edýän. Eger ýok bolsa da videolaryňa mundan öňkü paylaşan videolaryma serdiň, şo ýerde dogry informasiýa paylaşdandyr. Sag olun dostlar. Şu ýerde häzir serejäs kimiň birinji bolanyny görmek üçin ilk bilen oňa başlamadan bol. Eger köpeňe şu videony gören bolmagy mümkin, ingliz diline ýalmada rus diline, fransuz diline we beýleki dillerde online sabak berýär. Indi şu videoda görmedik bolsaňyz görüň. Ilkinji türkmen online dil merkeziniň videomyzy we sonra şu ýerde katyl, ýani şu türk diline geçirdim düşünmek üçin join ýa-da sponsor diýip başga dillerde çykar. Katyl bölme çykandan sonra özüňiz belli bir kategoriýany saýlap. Salam mehriban dostlar, ýagdaýlaryňyz gowy. Bu kategoriýany saýlap goşulyp biziň dil sapaklarymyza gatnaşyp bilersiňiz. Indi Serejäs durun ilki bilen adam sanymyz 33 300 görkezýär şu wagt. We 33 000 bolanlarda iň köp like gazanan ýeňije iPhone 11 Pro Max sowgat diýipdim indi şu videomda. Traditional. Indi şu videoda şeýle. Tak, indi kommentarlara serejäs dostlar. Kommentarlaryny hem edil şunuň ýagdaýynda en iyi yorumlaryny Türkdäkiler köpüsi en iyi yorumlar diýen şunla iň köp like gazanan ýeňijileri, iň köp like gazanan kommentarlaryň eýelerini ýokary çykarýar. Men öz kommentarym 571 like alypdyryp gata. Oradyk türkmen 962, Music Forever 951. Bu ýerde 810 var. 900 geçenler barmy başga? 962 var şu wagt birinjilikde duran. Serejäs biraderak 962 var. 962'den başka yok mu? 962'den başka 29, 33, 11, 66, 7, 565 var. 26 var, 13 var. Yanlışmayan olsam şu 962'den başka köp like alan yok. Tak, seyredeceğiz. Yok, doğru mu? Siz hem seyredip görürsünüz. Eğer gözden açanı var olsa. Edilmeýän üçin şu wagt başga görünýän ýok. Iň köp like galanan 962 like bilen Orazik Türkmen 2 ay mundan öň kommentar ýazypdyr. Oradan kabul bolsun diýipdir. Ýarşy tarparýaka erkek bolup bot ulanmaň diýipdir berip. Seredeli. Sen like 293 gün ortanym ýokdy. 681 like eýem nädip 681 like boldy diýä. Bu ýerde birazjyk problemalar bar demeňde bilemok. Bot ettin birine de ettinmi diye birazcık problemalar bar ýaly. Men ýa-da awtyrne dostlar. Ahmet Meres bu näçelik bot etdi like'lar ýa-da giden wagtdan bolly. Dostlar men her bir kommentara dogry emesem dogry seridi bilmedim. Şonuň üçin özüňiz bu videoda karar berýäňiz. Eger ýok birem oradyk türkmen hani näçe kommentar var şu ýerde. 3446 komentarya var. Oradyk bot ulanan dälsiň adamlaryň hakyny ýen dälsiň diýip umyt edýän. Men üçin şu wagt ýeňiji sen we hani videoda başda da ýazypdym ine şu ýerde 33 000 olanlar bolany jemlenler. Ýeňiji saýlanandan soňra özüniň ýeňenligi hakynda video şuru uratmalydyr.
Yani ol hem videoda YouTube'da paylaşılacaktır diye şöyle belli koydum. Oradik Türkmen sen inni video çırp uğrayan ine men şu Oradik Türkmen şu kanalda geçirilen bahseşte yenici bollum deyip hani özün gurlap özün bir de video uğrayan ondan sonra da bir zaman YouTube'da paylaşacağız ve özün karar verýän. Mesela men videoda diýipdim. Öz ulanýan 11 Pro 256 GB telefon isleýärmi ýa-da täze 64 GB isleýärmi? Ona da karar veren haýsy diýsen ondan sonra şoňa göre hereket edýäs. Eger 64 GB täze gerek diýsen onda men sana göni hani bir kunuň içinde şu telefonuň puluny uğradyp bilerin. Eger telefonuň özü barýança biraz wagt saklamak mümkin. Şoň üçin pulunu geçirip bilerin. Dostlar meniň üçin ýeňi jokmuny Oradik Türkmeni saýlaýan. Ýöne kommentarlary seredýän bot başga datlar bar. Muny hem sizden geljek kommentarlarda belki karar ütgäp bilermi bilemok. Hani oraz özüň bize suwut et. Nädip şunçalyk gadannyň suwutnama görkezip ondan sonra ýeňiji sen. Eger ýok suwut edebilmesen onda da edilmek üçin men diýen sözüm iň köpläýik gadanany diýdim. Ýöne adamlaryň arasynda problema çykjagy meňe diýär. Şonuň üçin hem sen bize hökman bir suwutnama bilen gel. Onun sen ýeňijiligiňi kabul edil. Eger ýok adamlar kabul etmese de onda iň köp like kalan 3 adamy Oradik Türkmen barna. Ondan sonra kim var? Music Forever var 951 like bilen. Ondan sonra 811 like var. Ene şu üçüňi de anketa görnüşde goýup ýarşdyran üçüňizden haýsyňyz ýeňseňiz telefonam şoňa bereriz. Adamlar karary özüňe saýlarsyňyz. Ýöne men üçin şu wagt şu Oradik Türkmen. Ýöne kommentar seredýän. Ýöne şoňa seredimde de Oradikde 17 san kommentarya var. Music Forever'de 89. Ondan sonra da Ramazan'da 207 san kommentarya var. Hani bu birazcık edil şu bana biraz inandırıcı geldi. Çünkü like koyan adamlar da dostum gorlayan, gutlayan bir kommentarya oklak etçäler de. Şoň üçin şu üçüňizi ýarşdyryp bileriz. Ramazan ine şu şu dostumuz 811 like alan Music Forever ve Oradik Türkmeni. Eger adamlar problema çykardy üçüňizi ýarşýas, ýöne edil häzirki wagtda Oradik Türkmen sen ýeňiji suwutnama bilen hökman bize gurlap video uğrat. Ondan hem dostlar ne videolarda görüşýänçe hoş sağ olun.